Aşgabatyň aeroportunda ýadygärlik surat, video düşürenler saklanýar. Aşgabatyň aeroportunda Türkmen Howa ýollarynyň Istanbul saparyny ýerine ýetirýän uçaryna göýbermeýän adamlaryň deregine uçmak üçin bilet kassasynyň öňünde nowata duran raýatlardan surat ýa-da video şekil surata düşürýänleriň organ işgärleri tarapyndan saklanyp, soňam howpsuzlyk gullugy tarapyndan soraga çekilip, daşary ýurda göýberilmeýändigi habar berilýär. 20-nji iýulda Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna Aşgabatyň aeroportundan iýerilen video şekilde 2-3 günlükde Lewap welaýatynyň ýaşaýjylaryna niýetlenen bilet kassasynyň öňünde Istanbul uçaryna göýberilmeýänleriň deregine bilet alyp uçmak üçin garaşyp oturýarka, surat we video şekil suraty düşüren makaly organ işgärleri tarapyndan saklanyp, Türkmenistanyň howpsuzlyk gullugynyň işgärlerine tawşyrylan 2 tane erkek adam bilen olaryň ýanynda oturan beýleki 15 adam töweregi illeşleri göze ilýär. Munyň bilen baglanşykly anonim ýagdaýda Azatlyk radiosyna maglumat beren bir zenanyň aýtmagyna görä, şol 2 tane erkek adamyň aeroportyň içinde ýadygärlik üçin surat we video şekil düşüreni sebäpli, olar bilen belelikde uçar biletini almak üçin nowata duran beýleki lewaplara hem uçar bileti satylman, olar daşary ýurda göýberlenler. Her welaýat üçin aýratyn bilet satylýan kassalar bar we uçara göýbermedik ýolagçylaryň deregine uçmak isleýänler şol kassanyň gabadynda nowata durýarlar. Başga welaýatdan bolan raýatlaryň ýanyna oturmak ýa-da olar bilen gürleşmegem bolanok. Egerde kim başga welaýatlara ýakynlaşak bolsa, derrew ýöneki geyimli organ işgärleri gelip berk duýduruş berip haýwat atyp gidýärler. Aha şol bilet satylýan kassanyň gabadynda onlarça lewaply bolup garaşyp otyrdyk gölün hälki 2 sany ýaş oglan aeroportyň içinde ýadygärlik surat we video şekil düşürüp ýerinden turup, ana häzir Aşgabatyň aeroportunda bilet aljak bolup nowata garaşyp otyrýar. Nesip bolsa basym Istanbula barar. Bize Istanbul'a garaşyň diýip kommentariýa bereni hem şol welin desine ýöneki geyimli organ işgärleri gelip, siz näme üçin aeroportu we adamlary suraty hem video düşürýäňiz? Azatlyk radiosyna iwerjek bolýaňyzmy? Suratlaryň we videolaryň kopýasyny ýene kime beren bolsaňyz derrew aýdyň. Kim ýene şeýle surat alan bolsa we video şekil düşüren bolsa derrew postun diýip olary gyssap polisiýa kulübesine gitdiler. Bir salymdan soňam ol ýere komitetiň işgärleri geldi we 2 adamy izine düşürüp howpsuzlyk gullugynyň otagyna gitdiler diýip zenan ýolagçy gürrüň berýär. Ondan soň bilet kassasynyň işgärleri şol 2 erkek adamyň düşüren suraty we video şekili sebäpli nowata duran lewaplardan hiç birine bilet satylmajagyny, ýagny Türkiýe göýberilmejegini aýtdylar. Netijede onlarça adamy hut şeýle sebäpden Istanbul uçaryna göýbermediler diýip nowata duran lewaplar haýatlardan biri ýanky zenanyň aýdanlarynyň üstüne ýetirýär. Yer gelende belläp geçsek, Türkmenistanyň içinden we daşyndan Azatlyk radiosy bilen habarlaşan raýatlar bolsa, diňe bir Istanbula gitjek bolýanlaryň däl, eýsem şol wagtyň özünde ýurda dolanýan migrantlaryň basa şahsyna tutulýanlygyny, ýagny uzak günläp aeroportda saklanyp, mobil telefonlarynyň dörjelenip soraga çekilýändigini görüň berýärler.